Bu bar indi haýsy aýdym brend bolsa, trend bolsa, indi şondaky geýlen eşikler, şonda ullanylan ýüpleri zatlaram reklama edip başlapdyr diýip. Hamsi. Hakykatdan ýarysy nirde ýüpüň? Ýarysy sen ýüp oý raketa uçup gitdiň ha. Hawa. Şony yzyny ýakyp gitdiň däl o. Ýok, ýarsyny goýan bolarmy? Sen sen bar-a başlaňda ýüpden başlady bi. Ha. Ýöne soň o Elon Muskyň Space-mi şo raketa uçýan? Hawa. Şondan hem ýokarda daş başy. Ýagşan, Habib jana salam aýt, men bir zat aýtjak. Ýene-de kän-kän adamlar, indi şu zady aýdan, ýene-de kän-kän men barada degişmeler, gülüşmeler aýtsyn, men gollaýan şul Ine oglany. şul adamam bar-ow. Ine. Gülkini göterip bilýän. Ine, e şu haçandan bäri BK Media şou bilen Ýagşy şou duşduraýyn diýip Bir ýör. aýdym işläp berdiňmi şu wagt çenli? Işleşip gördüňizmi? Işleşip görmedik, nesip bolsa işleşme maksatnamamyzda bar. Başga duýgy ýaşar. Ýok bul adamdan. Sen Ahmet Damdam öňki wersiýasy bar diýýäň, Ahmet Damdam täze wersiýasy bar diýýäň, a Ahmet Damdamyň ýene-de ekskluziw wersiýasyny döredip berýär. Şeýle bir zat bar, şu ikisi bar-a, ikisi gaty ullakan näme diýer, kompaniýa diýen ýaly bir zat bolar. Serediň indi. Biri-ä tankytlaryň, degişmeleriň üsti bilen şol adamynyň trend, has trend bolmagyna sebäp bolýan. Beýlekem öz usullary bar reketine. Biri mysal üçin bir zat gürlemeli bolsa dam dam biz şeýtdik şeýtdik bir komediýada gürläp bilýän. Zediň doglan gününde Ne jaň etdik gije. Hawa bular hiç hili gaýtargysyz raket uçurýan eken. Ýöne bu gaýtargy isleýär. Näme isleýänini aýdaýynmy? Soňky ýüplemem satyp indi öz puluň ýüp geçse Soňuna ýygnaýada. Hawa dam dam ýüpüň puly geçse ýarymyňkydyr. Ýagşy şow, BK Media şow ikisem toparlaýyn iş. Topar ýolbaşçysy Ýagşy. Üstünlik arzuw edýän. Tekizek. Ýöne, ýöne şu tekiz şu wagt gowy, söz ýok. Ýagyş gelse, suw gelse-de şu aşagyndan geçip gidýär, dogry dälmi? Şeýle beýiklikde. Ýöne biz göçme restoran diýip aýdýarda, toý hyzmatam diýilýär ýöne göçme restoran diýen bir söz eşidýänsiň. Eger göçme restoran boljak bolsa, restoranlaryň hijisem şun ýaly däl. Ýa tekije kafeldir, ýa-da laminatdyr, bileňmi kafeler zatlar. Nesip bolsa şu Orazdan soňky maý zatdaky toýlarda şu zadymyz tekijik haly ine şunýak zat ulanmak hökmançylyk bolmaly däl. Düşündirildimi? Şu zat tekijik şu bir wariant tapmaly şoňa. Nesip bolsa ine şu zadam şu köp nemede ýok şu köp toý hyzmatda-da ýok barmy aslynda? Hiç ýerde ýok. Hiç ýerde ýok diýýär şulam. Men şu zadam indi üýtgeşik tapylan zat şu. Ýöne göçme restoran boljak ol bilen bolmaly. Şu düşek şu zatlar gerek däl ýöne men size bir zat aýdaýyn. Häzir öýe barybam görkezjek. Men gowy edip remont edip öýümde ýazan ine şu haly men dar şu kuhnýama ona zalyma ýazan düşegim daşy. O-da gowy zat. Eger myhman şuny isleýän bolsa şuny ýazybam bolýar. Ýöne ondan gowy zat isleseň myhman ýok, ony etme diýmeýär. Hemişe-de adamlar gowusyny has gowy görýär. Nesip bolsa ine bu zatda bir üýtgeşiklik bolar. Allah ýol berse. Panoramaňyzyň şu zady üýtgeşik. Ýöne nesip bolsa mundan hem üýtgeşik zat tapylar. Sebäbi şuny tapyp bilýän adamlar Şamelek pawilonda iň ökde powar. Men powarlarymyz hakda Bezegçimiz hakda-da, hyzmatdaky oglanlarymyz hakda-da şu her bir zadymy nesip bolsa jikme-jik görkezeris. Häzirlikçe ine biziň ilkinji işimiz, hawa, Allajan ugruna bolsun. Entek biziň ýene-de ertir Hudaý ýola çenli azyndan on üç sagat wagtymyz bar. Ýene-de kän içi işiň içi bar-a, öýden hem ýyljak bolmaly-la dost. Gyzgynam bolmaly. Sowugam bolmaly. Komnatnyý temperatura diýip zat bar. Näçe gradus bilýän şo? Kommentariýada belläň, biz şony saklap nesip bolsa. Rabotaýym! Şu bezeg, şu bezeg Şamelek pawilonyň standart. Ine Hudaý ýoly üýşmeleň bolýar ýa-da gapy toý bolsun, standart, ýöne adaty bezeg şi. Demek esasy kuhnya bu ýerde. Ine şuňa men kän kän ine özüm şu toý hyzmatlaryny göremde kän diýýärdim-de ine şu zat özüm işläp başlamda şu powurlar nahar bişirýärler ýa gazanlar zatlar şolar biraz şo powurlyň egnindäki şolaryň eşikleri şolaryň ýylylyklary şol ýel bu tarapdan şemal bu tarapdan ol ine ýörite şoň üçin aýratyn han palata goýdum aýratyn Şu taýy indi işleýänler indi şu taýdan hem gatnalýar. Häzir bärine-de ertir irden iş başlanda hasam kän zatlar üýtgär. Edil toýuňyzyň myhmanlary nähili özlerine rahat, ýyly i özlerine komfort duýýan bolsa, edil şon ýaly şu. Şamelek pawilonyň içinde işleýän, yhlas edýän, zähmet goýýan oglanlaram şo rahatlyk bilen işlemeli. Düşündirildimi? Şonda bir hili mähir has başga bolýar-da. Aňyrdan şu höwes bilen, aňyrdan bir gowy ýyllyk duýup edilse iş. Aýratyn bellemeli zadam, nahar diýlen zat bişirilende şol adamyň nastroýeniýasy, şol adamyň mähri siňýär. Olam gowy şertde bişirse nähili gowy bolýar. Şamelek pawilon odin na million. Biz amatlysy däl, biz tapawutlysy. Rabotaýym. Mekanjan, bir minudyň dowamynda hawa ýa-da ýok diýmeli däl. Aňsatjak. Diýmeli däl-ä şony. Diýmeli däl. Hiç hili. Şu bir minudyň dowamynda diýmeli däl. Bolýa. Taýynmy? Elbetde. Aha, taýyn ýaly. Wagt gitdi. Gyz bilen oglanyň arasynda dostluk bolýamy? Elbetde. Elbetde? Elbetde. Iň ýakyn adamyň kim? Ýan ýoldaşyň. Ýan ýoldaşyň. Hawa. Sen niräniň gözeli, aýtsana bileli. Aňyrda biri how-how diýýär, oýnaman tutulyp otyr. Men görmedim Indiki gezek beýle taýynlanar. gözeli. Sen niräň gözeli, hany aýtsana bileli. Men seni beýdip aýlap gezsem işimden galýan-a oglum. Ýok. Hiç ýer tutdurasyň gelenok-a? Da, мы вот смотрели новый фильм Город воров. Че говорит он? Да, каждый раз вот. Он это Че вы посмотрели? Вот мы смотрели новый фильм Город воров 2. Да, очень хорошо. Да, э, приезжайте, вот, э, кино смотреть. А, В кино есть э, реальная жизнь. Этот какой? Этот, этот объектив. Это урод. Нет, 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 нет. Это хороший вот. Да, Урод, только я объективом, а? да. Мы с группой иногда приезжаем вот, смотреть а, кино, фильмы. И вдохновляемся и сделаем вот шедевры. Пряжка. Пряжки. Daşyny пряжка. Lakasy. Между прочим, Ýürek gysym diýen bolar. ýürek bilen gürleşýän ýerdir. Bular hem şu ýürekler bilen gürleşip otyrlar.